Arkadaşlyk gahryman ferdarymyň maşdurlygyny amala aşyrylýan toplumyň ykdysady özgörtmeleriň üstünlikli amala aşyrma netijesinde ýurdumyzda kädirki zaman täze tehnologiýalar bilen ipşinedilen ýeri guşçuluk toplumlarynyň hatary ýetgiderli artyp, olarda ýokary önemçilik görkezler gazanýar. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Niýazow daýhan birleşiginiň çäýini ýerleşýän telekeçi Yaran Atamradowa degişli guşçuluk toplumyna da döwrüň ötüşlerinden ruhlanyp netijeli işler alınıp barlýar. Husus telekeçilere uzak mökletleyin bölünüp berilen mülk yerine innovasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan guşçuluk toplumyny towuklar ýedidilýär. Umum meýdany 5 hektara barbar bolan toplumda kerwiri towuklaryň 45 000 saklamaga niýetlenen ketekleriň 6 ýerke edýär. Yerli telekeçilerden 90 günlük jüje mahaly satyn alınıp, oňoýly şertlerde ýedidilýän towuklar 1 ýyl 8 ay mökleti çelle ýumurtga bermäge ukyply bolýar. Ekologiýa taýdan arasçylygy, hil wagtda ýokurlyk bilen tapawutlanýan ýumurtgalar içerki we daşarky bazalarda bätişi ukyply bolup, sarpejleriň arasynda ýokary islige ýedir. Guşçuluk toplumyna ýetişdirilýän ýumurtgalar paýtatmada we ýurdumyzyň beýleki sebitlerine sarpejlere ýetirilýär. Tutanýerli zähmetden rızkal tapýan işewurlar guşçuluk toplumyna ýedidilýän towuklaryň başsanyny köpeltmek, ýumurtga önümçiliginiň depkini güýçlendirmek we meşhuryny artyrmak boýunça uly maksatlary nazarlaýarlar. Şu maksatlardan uğranıp yakın gelecekte guşçuluk toplumunu tovuklaryň sanyny hasam arttırmak meýilleşdirilýär. Munyň özü halkymyzyň sarp edýän azyk önümleriniň bolşulygyny üpçün etmäge, goşmaçy iş orunlaryny döretmäge, hususy işewurlygy hasam ilerletmäge münasip goşunt bolar. Guşçuluk toplumynyň zähmet topary döwletimiziň owukyjylyk toplumyny, hususan halkymyzda 7 hadynanyň biri hasaplanýan guşçulugy ösürmek, şol sany owukyjylyk budugynyň gaýtadan işleýän senatynyň kuwatyny artyrmak ugruna edilýän tagalalara münasip jogap bermek üçin ahlas başarnyklaryny gaýgyrman zähmet çekýärler. Hususy işewler öýler üçin döredilýän giň şert mümkinçilikler üçin gahryman arkadamyda we arkadagy gahryman ferdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.